Bir cismi taqazalar bolýar, bir fikri, ruhi taqazalar bolýar. Cismin taqazasy içerden gıygırya, suusadım men. Ýadaňda içerden ses gelýär, men ýada ap barýan. Ýykylyp barýan. İçerdäki ýagdaý diline gelýär. Azıgaňda suusaňda musulmanda oğlum şeýle. O cismin iýmiti wagtyna yetmese, şu duran gowwata bazudan, bu duran gözden peýda ýok. Yaranak adam. Näme diýip? Şonki iýmiti yetmändir. İnsanyň fikri taýdan, ruhi taýdan, imani taýdan eger iýmiti yetmese, ol adam imani, fikri, ruhi taýdan zayıf bolýar. Berdegi fikri tabilýar adam. Vakti insanyň özünde bir negereş ýok, jahanbini ýok. Bir özünde bir has bir tefekkür ýok. Şol adam hemişe başça onun munyň derbendinde bolýar. Bir nowjawan oglan bir sirke bardy diye, heýwanlaryň taklanýan ýerleri. Bir dağ ýaly pil daňgylly diye bir inçejik tanap bilen. O zaman sahabe sirkden sorady diye. Şu olokon dağ ýaly pil gülbeki aljak tanap şeyse gırjak. Bu näzire şöyle daňgylly diýdi. Näzire bolýar şu fil şu giçejik tanapy gyrmaýar diýdi. Ol sahabe sirk aýtdy diye bu fil hiç wagtda da bu tanapy gyryp başarmar. O näzire onna gurunçdan başlady diye wagty köşün terbiyet berme bolarlaryna awwal men giçejik ka gaýym tanap bilen daňdyk. O da kän urunny başarmady. Gırmaklykdan namit boldy, fikri taýdan şonu kabul etdi ki men tanapy gyryp bilmeýän. Oşol fikir şoňa galyp geligili, bugun kunşy fil öz tefekkürine esir. Inni hiç wagtda aladaty ýok. Onuň çykmaklygyna bir esaratdan. Wagty adam şu dünýä negereşi, dina, diyanata dogry bolmasa, adam hemmelerden ütgetýär. Çık görmeli. Men Huda bilen Peýgamberiň teretinde ne kadar. Hemme jeňimiz nawada duran adamdyr. Hiç kime galjak däl. Ölüme hemmekşin inanma. Emma ölümden sonra diýilmeli. Ýamaşlardan zindigi ba, şoňa iman zayıf bolýar ki, ahlak elden gidip barýar, hejab elden gidip barýar. Allah bilen Peýgamberiň aýdanyna ters durup iftihar etmek oň ýerine geligidi.